Selamünaleyküm vatandaşlar. Ben şurada bütün Türkmen halkıma yıllarına dinlerli. Ey Türkmen halkım, korkuyunu ayırın ağlardan, korkuyunu ayırın düğünden. Suat bey terör topar, oşadırın içinde Türkmenistan hükümeti diye atlanırlayan terör topar. Merdan Muhammed Kemineni yıngladılar. Aramıza korku salacak bolup herdad etdiler. Yani gelip yani or nirin gelmişegi bizim gazımızda üstümüzde bitken dayhançılık paltamızda toprağımızın ähli baylıklarımızda gözümüzde basa alıp gidip dururlar. Sonra öz Türkmenin dönüklüğün eller öyle ettirip Türkmen oğlanlar özleri şolary gulluk edip şodan topurlara hizmet edip edip topladıp edip böyle Türkmenin eliyle ettirýärler. Ey Türkmen halkım, gözüňizi açın, geljegi pikir edelim, çağalamyzda biz el-ele bir-birimize elimize bermesek yurdumuz elden gitdi, Türkmenler dağa gitdi. Şurada oturup Merdan Muhammed Kemine deyip atlanırlar öz içimizde. Şulogluny edip aramızdan alıp gidip korkuyny basacak bolup herdad etdiler. Şoňa düşünmek gerek. Ey halkım, ey Türkmen halkım, korkuyny aýralyň ortadan. Geljek nesilimizi, çağalamyzy öňe tutalyňdy. Dile getirip öz toprağymyza eýe çykalyň. Gazymyzy, toprağymyzy imperiýadan çykalyň gol astyndan. Öz baýlyklarymyzy özümiz eýeçilik edeliň. Yurdun daşyny aýlanyp berdi. Hiç elimizde dokument, hiç sarymyz ýok. Onu bile etdiler. Şoň üçin men sizden ullokan, ey Türkmen halkym haýyş etdiň, ýalwara aýtdyň. Halky korkudan aýralyň, korkudan çykaralyň. Öz içimizde dönükler, haýynlar, şeýtdi. Şulary aýyrmaly ortadan hemmesini korkman, mertleşe çağalamyza gowdurmuş ýaşatmany, gowdurmuşda gezdirmany, gow baýlyklarymyza eýe çykmany, özümüz, öz ýurdumyzy gazanyp korkuny aýyrsak, biz öz ýurdumyzy ele alyp bilýäs. Şurada aýdadym bilen zady dogry düşünýändiňiz ul kiçeýmeňiz. Şunu korkuny aýryp toprağımyza eýe çykalyň, ey watandaşlar, Türkmen doganjyklar. Ve toprağımyza eýe çykalyň, ey Türkmen doganjyklar. Erkek adam, aýallar, benanlar, gelin-ýyllar. Hemmeňize ýüzlenýär. Hemmeňize ýüzlenýär. Ey halkym, ey watanym, watandaşlar. Türkmen doganlar. El-ele beriliň, toprağymyzy alalyň. Menne korkuny ortadan aýralyň. Ey halkym, watandaşlar. Şurada aýdadym bilen Merdan Muhammed yıngladılar diýen alyp kaçdylar teröristler edip galtamanyň terör topuryny etýän garakçylyk hüjümine ogurladylar, alyp kaçdylar. Ene terör topar, ey Türkmen halkym, ene görüňler. Nähili bular adama anjamyzy hiç düşünýär, diňe şuň özünde soňuny gaýardan hiçdi. Şeýle düşünýärler. Hiç soňuny gaýardan 7 pustuny diýen şu edy oturan zatlary bilen okuşan. Ruhdan perişan topulup garşalýarlar. Merdan Muhammed Kemine diýip tanaly alyp kaçyp teröristler alyp kaçyp kellerini halk taýdyryp alyp
kaçıp girdiğim ama adam kaçaktır. Ne terör topu. Dünya, bütün dünya talep eder. Biz korkalım Merdan Muhammed. Korkalım vaktimiz Allah'ım. Yankıt canası. Hemen cayır cayır yani. Korkalım Merdan Muhammed kemine. Korkalım Merdan Muhammed kemine deyip halkın arasına tanrı akıp durun beynini. Korkalım değil. Sizden talamız. Korkalım Merdan Muhammed. Korkalım. Neyim çuvalınız? Neyim çuval kaçacağınız? Terörsüz. Terör galtamansız. Rusun terör için kul. Kul. Oynat koy bir ayran. Rusun terörün dönüp solun kulluğunu orsun terörden çıkartına da öyle yok. Dönüp dur. Yan yana siz barınız. Merdan Muhammed korkalım. Bir de korkalım son. Neyden açıklan. Götünü de gayratını bağladı. Bir gayrat var.